budan. Bu tercümesiň diňe bir däl diýmek bolar. Ýöne şol bir manyetler 2-3 ýerlerde gelip biler. Ýagny budan ye, budan arçye we budan fanar. Budan ye we budan arçye. Bularyň ikisem diňe bir däl, eýsem diýen manyny berkidýär. Masal üçin, 不但漂亮，也很聪明。Ol diňe bir owadan bolman eýsem, ol hem akylly, ene şu manyny berýär. 这本书不但便宜，而且很有意思。Yani kitap diňe bir arzan bolman eýsem, ol hem gazykly. Emma budan fanar ýaly gelse, onu diňe bir däl, tersine başga bir zat bolup geçmeli. Masal üçin, 下雨不但没停，反而更大了。Ýagny ýaş durmak derine, beter nämetdi güýçlenýär.